Türkmenistan'ın Gruziyadagi medeniyet günlerinin açılış davrasi yordamdan medeniyet eşkärlerinin tayyarlan amara qaşam sungutuning eserlerinden ibaret bolan giň böçörli sergi bilen goşdy. Sergide muzey gymmatlyklary türkmen halkynyň taryhyň dowamyny döredän we dünýä nusgulyk dep desurlary, suratkeşleriň we heýkeltaraşlaryň eserleri görkezildi. Munyň özi sergiye gatnaşylan türkmen halkynyň asyrly ýörelgeleri hemde milletiň özgörüşli aýratynlyklary bilen tanyşmagyna oňy täsirini ýetirdi. Yordamdan medeniyet günleriniň açylış dawrasyny edilen çykyşlarda ýokary derejede geçirilýän dowuşuklaryň we gepleşikliň jemleri boýunça gadanalýan alalaşyklaryň durmuşa geçilmegi, özara behbetli hyzmatdaşlygyň ilerlemegine giň ýol açýanlygy barada aýdyldy. Belenşäli meden insanperwer gatnaşyklary halkara hyzmatdaşlygynyň möhüm uğurlarynyň bir kökünde ikrar edilenler. Çykyşlarda belenşäli dostlukly ýurtda geçirilýän medeniyet günleriniň dabarlarynyň hormaty prezidentimiň Gruziýa bolan saparyna gabat gelmeginde çuňur many bar. Munyň özi iki taraplaryň gatnaşyklaryň hemme taraplaryň ösdürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Yordamdan Gruziýadaky medeniyet günleriniň açylış davrasy münasibetli taýýarlanan aýdym taýda çykyşlary hasam täsirli boldy. Medeniyet we sunuda saatlarynyň taýdaşykly çykyşlary konsertda gatnaşçylarda ýakymly täsirler galyrdy. Aýdymçylyň, sadanylyň we tans toporlarynyň taýdaşykly çykyşlary bu ýerde guralan konsertden baý mazmuny eý bolmagyny şertlenirdi. Joşgun aýdym sadar hormaty prezidentimiň hemde gahrman arkadamyň tagallalary bilen dünýä ýurtlarynyň arasyndaky gatnaşyklaryň meden insanperwer hyzmatdaşyň we iki ýurdun hyzmatdaşlygy ösürmäge bolan gydyklanmalarynyň senasy hökmüne kabul edildi. Türkmenistanyň dostlukly ýurtda geçirilýän medeniyet günleriniň çäklerini iki ýurdun dörejilik we kitapxana eşkärleriniň dowuşugynyň geçilmegi medeniyet şäheriniň mazmun taýdan baýlaşmany şertlendirdi. Dowuşuň dowamyny häzirki döwürde özara tejribe açmak we değişli ogullar boýunça gatnaşyklary etçiňleşdirmek üçin ägürt uly mümkinçilikliň bardygy belenildi. Şeýle hem medeniyet şäheriniň dawarlary Türkmenistanyň we Gruziýanyň teatr ýolbaşçylarynyň özara dowuşuklary arkaly dowam etdi. Sahna ustatlarynyň dowuşugy häzirki zaman teatr sunugynyň ýeten derejesi we onu mundan beýlekde ösürmegiň meselleri boýunça gydaklanma bildirilýän pikirleşmelere baý boldy. Türkmenistanyň dörejilik wekiliýetiniň agzalary Tbilisi şäheriniň gözel ýerlerine gezilenişde boldylar. Munyň özi Türkmenistanyň Gruziýadaky medeniyet günleriniň maksatnamasynyň köpügürli häsiýete eýe bolandygyny we onuň her bir günüň taryhy ähmiýetli wakalary besenenligini görkezýär.